Haýsy halatlarda men töleýän aliment töleglerimi adalyp bilýärkem. Haýsy halatlarda men töleýän aliment üçin ýirekli tutmalykam. Hormatly raýatlar. Ilki bilen Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 142-nji maddäsiniň 1-nji bölügine laýyklykda ata-enelerin kämillik ýaşyna ýetmedi. Kämillik ýaşyna ýeten zähmeti ukypdy kömegi mätäs bolan çagyrar. Şeýle hem bilim almagyň günlük görnüş boýunça ýöne 23 ýaşdan uly bolmadyk okaýanlary eklep saklamagy borçludygyna siziň üçin çekmek isleýär. Biz aliment tölegleriniň bellenişiniň meçhurlary we tertibi barada öňkü videolarymyzda bellep geçipdik. Bu videomyzda öň bellenden aliment töleglerini adalypmagyň haýsy halatlarda nädip amal aşyryp bolýandygy barada nykap geçer. Şeýlelikde Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 144-nji maddäsiniň 2-nji bölügine laýyklykda şu halatlarda tölenýän aliment töleglerini adalypmagy hukugymyz bardyr. Olar: 1. Aliment tölemäge borçlu kakanyň, ejäniň kämillik ýaşyna ýetmedik başga çagalary bolup, Türkmenistanyň Maşgala kodeksinde bellenilen meçhurda aliment alynýan mahalynda şol çagalaryň maddi taýdan üçinçiligi aliment alýan çagalaryňkydan az bolan halatyny. 2. Aliment töleýän ata, ene, 1-nji ýa-da 2-nji topar maýyplygy bolan adam bolup durýan halatlar. 3. Çagalar işleýän we olaryň ýeterlik girdejeti bar bolsa ýa-da başga esasy sebäpler bolan halatyny. Şeýle-de çagalar dowly döwlet üçinçiligine saklanýan bolsalar, kadiýet alimentin meçhuryny adalypmagy ýa-da ata-eneni, olaryň birini aliment tölemekden boşaltmagy haklydyr. Hormatly ata-eneler, sanalyp geçilen esaslar bolan halatyny töleýän aliment töleglerini adalypmaklygy haýyş edip, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda aliment töleglerini bellen kadiýet idarasyna ýet tutmalydyrsynız. Galy berse-de, nikah we maşgala gatnaşyklarynyň gelip çykýan jeýdelleriňiziň netijeli we dogry çözülmegi üçin tejribeli adwokatlaryň hyzmatlarynyň peýdalansaňyz dogry bolar diýip hasaplaýar.